Salam qadirli vatandaşlar, salam mehribani ilişler, salam Halmuradağa, hoş geldiniz. Waleyküm esselam öyle çağırın. Hoş gördük. Esselamu aleyküm hormatly yurttaşlar. Ine bugün öyle çağırınlarını kim efirde. Haydi ver näme tema vardı gurrun geçleder bugün. O Halmuradağa aytağa habar gynançly bir habar var. O habar bir tanam däl, iki tanam däl, her tapar gelýän habarlarym hiç birim bir hoş habar däl. Ýöne bugünkü etjek gurrunymyz has bir gynançly bir has bir aýlygynç habarlaryň biri. Olam adamlaryň Türkmenistanda ýaşap oturan halkyň öýüdarynyň ýykylmagy. Ýanky şo ýerdäki ýer, şol watan seninkidigine garançy ýok. Şol öýüňem seninkidigine garançy ýok. Yer alýan, satyn alýan, paýlanýan, dokument düzedýän, jaý salýan, 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl ýygnap, diýişdirnek bolup ýygnan bar puluňy şo jaýa berýän. Bu ýeten soňam oňa eýe çykýan köpelýär şo ýeriňe. Bu ýeriňi men satyn aldym diýip aýdýar. Ýüzüme bakyp, men niýe häkimlige dünýäň puluny berdim diýe. Şu ýeri maňa bermänem bir gördün niýe? Ýene bir video geldi, gysgaçyk video. Şo ýerde Mary welaýatynyň kommunist kolhozynyň ýaşaýjysy öz aýtmyşyna görä Altına Gaýba. Ýene şo barada şu gurrun eders. Bir näçe ýyl bilemok 20 ýyl mi onu aýdyp biljekler. Satyn alypdyr şo ýeri. Ýol gyraraga ýakyn. O ýerde de invalid çağam var. Oglum var, şo invalid oglumyň çağajyklary galy özi işläp bilenok diýe ýol gyra bolan soň şoňa bir ýanky gazanmagyna 5 manat bir çörek puly bolsun diýip ýol gyrarakdan alyp jaý salyp beripdir şo ogluny. Inni ol ýanda atlara seredin Halmurada. Bu Türkmenistanyny düýüp götür kanunyň işlemeýänligini şu ýerde biz hemmämiz şaýat bolduk. Tene jaý salýan bir bolgusyz biri 2 manat jübütünde 2 manat pul bar adamym gelýärdi. Bu ýeri men satyn aldym, çyk diýär saňa. Çyk diýär. Men niýe bu ýer satyn aldym, plança pul berdim häkimlige diýär, şu ýeri maňa ber diýip diýär. Hani şo diýär bermänem bir görsün niýe? Maňa diýär. Gelibem buldozer bilen gelip sen ýykan salan jaýyňy ýykýarlar. Bu näme diýmek? Bu näme diýmek? Gelip seniň ojagyň ýykýar bir özüni kimdir biri. Indi bu ýerde meniň aýtjaklarym absolutny kanunyň işlemeýänligi. Kim güýçli bolsa ýerem şoňky. Sen ýaşap otur, çağalan bolsun, çugalan bolsun, näçe ýyl ýaşanan bolsun, gelip şo ýeriňi men aljak diýip ýykyp bilýän eken. Şular ýaly döwlet gördüňizmi? Şular ýaly kanuny işlemeýän, hiç bir konstitusiýasynyň kitabynyň eýleksiniň beýleksiniň derde yaramayan şular ýaly döwleti gördüňizmi? Meni hayran galdyrdy şu zatlar. Oğlum istiyordum Niyaz döwründe. Ine bu ýerden ýol düşýär. Bu ýerden şa ýol bolmaly diýip oturan benneleň 2 etaş, 1 etaş, 2 etaş, 3 etaş zaýlaryny ýykyp şo ýerde biznesi baram bolsa, magazynlar baram bolsa, 2 etaş, 1 etaş baryny ýykyp şu ýerden ýol bolmaly diýip adamlar köseýärdi. Niyazowyň başdan gurnap beren rejimini bu atky rejim dowam edýär. Bu atky sistema dowam edýär. Şonuň edip giden işlerini bu atkylaram dowam edýär. Atalagul ikisi. Indi şoň Altyn Agaýba ýaly kommunist kolgozyna ýaşaýan adamlaň birdirmi, ikidirmi sany başga ýokdur diýýäňizmi? Öý ýykylanlar, ojagy ýykylanlar başga ýokmy? Her welaýetde bar. Almada her welaýetde bar şular. Ýöne näme üçindir?
Halk agdyna tugalan ýaly gürlän oklar. Öýleri ýykylsa da eline bir el ýaly ýaly galyp gözüniň ýaşyny süpürýärler. Pisa eden oklar. Ne çykdy bir aýal orta. Han şoňa bir zat edik görsün ne hökümet. Barmagyny batyryp görsün ne şoňa. Onuň näme boljagyny ondan görerler. Hakim pul alan bolsa, şo ýer satan bolsa, han şol hakim. Tapylar gitjek ýeri ýok. Dogry dämi? Adam belli bolar, familiýasy belli bolar. Başga da bardyr öý ýyklanlar. Olaryň orta çykarlar. Ol ýanky jaý ýeri satyn alan telekeçi bar. Men diýe şu ýeri diýe maňa berdi, häkimlige dünýäň puluny berdim diýe. Han şo telekeçi. Onuňa gitjek ýeri ýok. Oňam ady familiýa hemme ady belli bor. Biriniň öýüni ýykyp, şo ýerden özüne bir zat edinýän bolsa, diýmek ol adam jenaýetçiňe barp ýatany. İki tane jenaýet edýär. Biri häkimlige pul berýär, para berýär. İkinciden bir oturan parasat oturan adamın yerini, jaýyny ýykyp, oň yerini alýar. Talaňçylyk bu. Meniň görüşüm boýunça açaçanlyk talaňçylyk. O näme diýmek, biriniň oturan jaýyny ýykyp sen ýerinden elinden alyp ýerine başga zat salyp özüň ýaşajak. O näme beýle bolýar? Men bunu azık gaharlyrak kalmada. Bu habardan soň arkaýyna oturup bolanok. Bilemok başga watandaşlar bu zatlary näil seredýäni, ýöne bu zatlaryň öňüne geçmek gerek kalmada. Mana şu ses çykarylman soň, halk öňe çykyp aýtman soň, gözüniň ýaşyny şeýdip el ýalyga süpürip oturan bolsa, ene sizin gelip düşen günüňiz, ene sizin gelip düşjek günüňiz. Beýleklere de degişli. Kimiň şol ýal jaýy bar bolsa, sizinki dällimek şol. Diýmek sizin kim? Oçuruňyz ýeten güni, nowatyňyz ýeten güni sizin hem üstüňize buldozer gelýär diýmek. Dymp oturýan bolsaňyz. Artı doğru öyle çağırın. Menem bu habary duýunçan doğru olacak hatta kemini çıkardı ekranına koydum, ben şu tayda gördüm, kapara bilen geçir gelin görleşigini, gepleşigini. Sen aýdýaň da men gaharym gel. Men şuma gaharym dyňdapdy, okur doktor aňyrdy, aýtmagy men medeniýetli söz tapamam. Şol marin häkimligine mi, yerli häkimlige mi, ya ýokarda hoňkaryp oturan atalogul bir kanun jenaýetkar toparamy. Bular bilen inni bellisin etmesek başlaçy boljak gal olçak. Men şo karara geldim. Şunça wagt dilimde işläp geldim. Men bir diýmän näilem bolsa bir kanun çykarjy gorumada işläp gaýdan adam. Men bir kanunçylyk etsem, onuň halka edeni dedim diýsem, onu nähili bor kanuny çägine çykma bolmazmy diýip kän oturdum ben. Ýyllar boýy. Ýöne eger hakykatdan sen aýdyşyň ýaly ýurdun içinde hiç bir kada kanun işlenme. Diňe gün güýçliňki gowurga diýişlik. O öme tümem gün ene şu atalogul gün onda töwregin näklerim şol olan propagandalary o ýanky yaranjanlary egni pawonsuzlar ine olara mende gowurga diýişlik diýişýär. Halkyň oňurgasyny ip otýar adamlar. Sümküne çellik emerdiler. Inni näme etmeliň ýagdaý bar. Mene şu taýda ýene bir gezek subutnama bol. Meselem Süleyman Neresen defterini biziň ýazmadyk jenaýetlama ýok. Almadyk. Her welaýetden, her etrapdan gelip dur, çykyp dur, ýazylyp dur. Ola ýurdun içindäki häkimetde oturalyp pikir edýär, oýunjak iş mukadip. Gatyr jogapkärçiligi bar. Ora şonu düşünmeýän bolsa ýene bir gezek nykta gaýdy. Jogap soruljakdyr her bir edeni işiniz üçin, her bir jenaýatyňyz üçin. Gitjek ýeriniz ýok. Ine olgun aradan üstünden hikayem geçen akol pagony öýde gopar nazaraly edip oturun polisi işlerini görkün. Ine bugun orta ine baydak ýalak bir türkmenden any çykdy. Olam halit
etinden ötüp küne yetenden soň başa ala sapmansaň şol ýurdun içinde ýututman bir guruma bar bolsa hemmesini aýdyp çykdyr. Indi onu haray kömek etjek daş töwregine adam galmansaň o ajağım başyna ýumurlandan soň men o ajak diýip aýdamak men denan şol elmedem o ajagy höwürtge diýip aýdýar. Ol enedir, onun çağızı, bağlası vardır, aktarı vardır. Ene şokurun höwürtkesine mana gelip bir yumruk elinden alyan bolsa onun bu dünyada yaşarlık ýagdaýym ýok. Indi kanun işlemeýän döwletde näme etmeli? Biz işlem. Kanun işlemeýän döwletde üstüne sürünip gelen şu duran ýerine damagyn tersine çalsaň hakyň bar. Şonu kanun aýmady. Hökmen aklaýmar. Men şey diýip düşünýär. Mesela ene sen ýaşap oturan Amerikandy bir gelip sen kapyň bir kanun kakyp bir içerik girip bilýän. Ýok. Elinde yaraň bolsa maňlaýyndan şüýläp bilýän. Ya prokuror gelmer öýt ortaýary bilen, ya polis gelip aňyrda durup sen şagyrmaly gapa. Hiç kim sen gapyňa gelip sen bilen beýle gürleşme hakkı ýok. O jaýyny ýykma aňyrda dursun. Ene bizde de şu kanuny ýürütmeli bar. Men pikir edýän gelecekki ýa-ni meclisin oturuşlugyny hökmen şu mesele garap geçmeli we tegişli karar kabul etmeli. Bolly indi besser çen çaky ýaşar birden. Bular höre köşe edip gördük. Ýalbary ýakarym diýip edip gördük. Ay biz bir milletdir, hemmemiz bir türkmenler. Gelin o gaýtmyşym edin, o päliňizden ýydyňyza däniň, o şu öz halkyňyzdyr, beýdip horlamaň, zorlamaň, azar bermäň. O bir barymyz ýüşürüňde 10 milliona ýetemzak dünýä ähli türkmenini alandy. Ýok. Bula düşünme adamdyr. Bula bilen diňe o güýç bilen gürleşmeli. Diňe gylyjyňdan gan damyp durmasa bir adam fiýlejek gäleken. Ine şonu bular alar. Aljagym görnüpdi. Men gynanýan zat şu ýanky altyna gaýba diýen naýarlygamy. Ýekejede oturda ben onu gaty mert we pert gürläp otelindäki dokumentleri açyp men şu eýetçiligimde men öz mülküm, öz ýerim, öz malym. Näme üçin men beýdýärim diýip soraw berýär. Töwregiň ýeke goňşysy ýok. Nira ýetirim boldy bu türkmen. Nira ýetirim bol men Mariýan halkyny şuny tanımalar bolsa. Men Awganystana da gullyk eden ýigitler bar, soňra görellemem bar, öň görellemem bar. Gaty mert ýigitler bar. Näme üçin bular ýanky göze ýaşly denan arka çykanakly. Ya oň başyna gelen öz başyna geljek gelmeka bilen erte ýa bir gün. Siz ýa bir zady bellek geçdiň we niýatyňda urunady ýol salynjak diýip ýykylynjaýlan san azdaly. Men has takygyny aýdyp berýär. Bir ýanky niýatyňda urunny ay o taýdan şaýoly gurjak, bu taýdan mikroraýon etmeli, ýani bu sotkalar salynmaly. Aşgabatyň öz ilaty bar. Ol bundan bir 100 ýyl ozal, 150 ýyl ozal şol jaý gurunup ýaşap oturan agyr maşgarlar bar. Hemme jüňün jaýyny buldozeryň aşagyna salyp ýykdy. O müňlerçe hojalyk. Birine kompensasiýa töledimi? Ýok. Şol sanada şol ýazyjylar saýyly bar Türkmenistan 300 adamdan geçen. Bular şonu ýapdan o yer aldylar, o yaranjanglyk edip. O Aşgabatyň elersinden daýat edip. Özlerine. Me alın diýdi olam. Allyda 2 ýyldan soň hemme beren demedinem. Ýykdy şol ähli jaýlaryna melinden. Ene yaranjanglygyň bahasy şolakan tölegi. Ol bir men ýene de bir wajyp zat bar. Ýurtdaşlarymyň bilmegi zerur. Indi bir Gurban Gula degişli. Ýanky Abazada bir kompleks salynyp başlanýar. Dinjal kompleksi bol 4,5 milliard dolar. Şo taýda şoň öň ýanyna Abazada halkyň öz guran ýemeleri bardy. Näde we daça diýip aýtsaňam moljak dinjal şöýdi. Bir etajly var, 2 etajly var. 16.000 adam. 16.000 adamyň jaýyny ýykdylar şo taý. 16.000 san jaý. Onun içinde näçe adam ýaşap bellidir. Ýöne 16.000 maňa ýerine habara görä 16.000 san jaý ýer bilen ýoksan edip ýykdy. Buldozeryň aşagyna. Birine kompensasiýa törediler mi? Ýok elbetde. Indi bu kun açaçarlyk döwrüne döwlet adam üçindir diýilendigini adam edişler. Adam kömege mätäç adam.
Invalid ýa-da näçe çağan saklap olurdy kemale getirip şoňa kömek bolsun diýip elden geleni edip oturan enäni şey diýip biler aglady ýa-da. Onsoň o döwletde, o ýurtda ırsgal bormy? O milletde bagyt bormy? Ol çary. Ine biz hemmämizden waşy bolduk. Şoň üstüne sürünip gelenem ol adam kesmini ýitiren heýwan. Yani oğlum cevabını vermeli var. Hakimim cevabını vermeli var. Gidecek yer yok. Ya mi iki işlep ver. Kullum olmuşsun. Hemmece yeke cevap ver. Yani altın ağay var yekede. Yani doğru verler. Hani şu hükümet asmani yere çıktı. Ne emedip biliyor şu? Bu görelim bir de. Ediyen varsa bir de min ödeşçi işimiz var. Onun mine yakın ulllarda geçirecek meclisimin Nowatda aksanını arat maslahatlaşır. Son gerek wagty halka çıkarır. Gelen netice. Ýöne biz atlaryň öňüne almasak boljakka. Bular adam kärçiligi de adam sözüne de düşünýän heýwanlar. Şol men ýa-ni hökümetde kontrollary gözüňde tutup aýdýar. Häkimetde dürlü bu doktor ahylsyna Allah. Hiç birisini adam karşılıkta nam nişan galmandy. Türkmençiligim yok olurdu. Adam karşılıgym yok. Dinni ýenem diňe dilimiň uzunluğu lan ýalyşy ýa-ni garyp halka almak üçin. Amala dinlermişim. Öldürüm hemmesi şeytanın adam harabdan. Onu men aýdyp berýär şu. Ýöne gaty erbet ben gejesi bilen ýatyp bilmedim şu ýa-ni şu altynda bolmadym şu borup oturuşyny çykyşyny görüp bir howurt gözü ýykylan adam. Nähil beýle boldy. Ol öýde çağı dogdy, ol öýde bäbe bolur, ol öýde töwür galdyr, aýa dokuldy, toý tutuldy, sadaka berildi. O näde edip gelip ýykyp bilýän bu ojo. Heýwan şundan soňra özüň musulman ýa-da ýalym, bir ýa türkmen ýa-da. Mena haýran. Ada haja gidip gelipdir ödem şu öý ýykyp ýerini alanma. Oho, ene. Näýdýäna şu taýda Mekke Medine'de olur şeytan da ýa-da daşlamalar özüňden daşlamalar. Ene halk olary mederen täzdir ber biraz bilen tanalygy goraýlap gelýär. Bir de şol watandaşlarymyz şu öýüni ýykyp şu Mekke'ye gidip gelenme biriniň öýüni ýykyp ýerini alýan bolsa, ene şol adamyň bize ady familiýasy gerek. Ýokman, birim hakim kim bolsa, şu pul alan hakim bar. Şäher hakim bolýarmy, vilayet hakim bolýarmy, kim ol? Kim bolsa, şol adamyň bize nime ady familiýasy gerek. Ya etrap hakim bolýarmy? Ay onu tapmak kıyın işler. Ýöne bärde aýtmaly başy bilen bir ýerde birovada bolýan jenayet hem derler. Yani öňüň dogry berläp geçdim. Olsan bu günnülük Türkmenistanyň 4 günjünde ýöne çykyp duran jenayet. Ýöne ine şu altyn nogonlyk ortaçyk ine öz ýemesini aýdyp berdi derdini ýa düşüngünini. Ine subutnama başy işlat gerekkä. Olguna ol militan çıkardılar, bugün altını çıkardı, erti yenen bir çıkar. Ine hemmesi dat yazılıpdı, sonra hiç kim bile diýmesin. Ine şular ine terörçülük edip, ine halkı ölüme çağırıyor ya hükümete ağdırmağa çağırıyor. Siz hükümet mi? Hükümet misin? Barın ayağını yıkılın şol altına doğanmıdın. Ötünç soran hükümet bolýan bolsaňyz. Beýle ikisini getirinde suud edindi. Çekin dara çekýän bolsaňyz, nara çekýän bolsaňyz, basýan bolsaňyz, tutýan bolsaňyz. Ýok, o zatlar edilmez. O taýda korrupsiýon sistemi düýpli ornaşan. Gün güýçliňki gowurga diýişlik. Bollugy tordy. Indi bu zatlar biz sen özüň medisini işgär bolansyň bilýänsiň abi ýemany bir adamyň en namyny bir ýerden şu bir näsalyk görüp ýa-ni metastaz berip başlasa, şo ýerini köwläp kesip aýyrmalar. Ýogsa bütün ennamyny ýarajaklar. Biziň kem şol. Şo korrupsiýon kökü damary bilen kesip aýyrmasa, korrupsionerler bilen bile biz jemgyýet çykyp bilmeýän. Bir ýagdaýda täp halkyň köpüsi o bergidar bir saýlananjy adamlar algydar bolýar şo halkda. Näme hasaby? Kimiň hasabyny? Näme bilen eden hyzmaty bar, şol halkyň öňünde bulardan para talap eder ýa. Ya beýtde halkyň kemsider ýa, özleri kim şolun kemsi diýerler.
Ine mesele şuday. Doğru. Halmara da habara o del bir yönü vatandaşlamada vatandaşlamada aitacak dağıtlamaz yan kıyali yağday bolanını bir ekrana çıkıp bir aitmağı bir başarın. Şonu haber verip şonu yayratmağı bir başarın. Dımıp otursanız ne biz bilmiyorduk şu zatları. Haberimiz de olmazdı. Dımıp oturan olsalar. Doğru değil mi? Onu dile Tabii. getirmeli. Onu gündeme getirmeli. Aydıp durmalı. Beni bulur yalı adamla altın ağay ve yalı adamla sağını kendir. Şeylere Atıkan. kılmalı. Yok, atıkan olur ya adamlar ecir çekip oturan. Yani şonu diline getirip bilen aklı. Bir zatlardan çekin ya mı? Kork ya mı? Ya ilimde çağalama azar vermeseler diyem. Yoksa öz anından geçip özünü kastetip gören adamın sağını sağacağı yok. Türkmenistan'ı şu rejimin zulmüne çıdap bilmen. Özünü asyalı ya atyalar ya özünü soğuklayalar. Etilmeyen özünü etmeyen cezası ya kası yok. Öz canını kastetip otuyor adamlar. Yani şu hükümete karşı hareket edip bilen hükümet diýeni hakimiyeti basıp alanlara karşı. Yani bir gün halk düşünürüm, çıkarım, cezasyny bererim. Yani men bir cedatdan şol çekkinip şunu çöýler, dilim diýişler oturan. Sonra şu yurdun içine havas görmesen, bir aralmaňa bir şeyini var, çakı var, çägi var diýip oturan adam, o nädip ölçemeli biz? Bu oturup kıylap halkın sinasına salın yaraları biter yerler. Ne edip ben ya sen şu altına gayba düşünülecek. Ay şu hakimi bağışlay ya beylekin bağışla da onu öyün yıkanım olsan sesin çıkarman otur diyemelim ben. Yok, yok, Ha, yok. Halmara da ol kaytam altın ağay ve yağları meňe berjek maslahadım. Gelim bir sen öýüň yıkmağa. Sen kim bolýaň da men öýüm yıkýan? Sen kimsen? Asmanna kapil misin? Kimsen? Men dokumental yaşap oturan çağa çoğulum bile yaşap oturan öýümü yıkıp gelip yıkmağa sen kimsen? Men şoň maňlaýyndan atardım. Maňlaýyndan atmağa da hak var. Altın agay hem hakkı var. Sebäbi öýüňi ojaň goraýan. Sen bir ýeriniň üstüne toplaňok. Birinin başka birinin öýüne barıp talan edeňok. Sen öz öýüňde oturýarsyň, sen öz hojalygyňy, öz öýüňi, öz ojaňy goraýan. Şol adamyň maňlaýyndan palta bermeýä de hakyň var. Paltalamağa da. Deme de. Sebäbi Öyle sen sen şonu tut şonu gollamaly, şo ýerde tut gaýban altyna gaýban tarapynda bolmaly tut. Sebäbi sen üstüňe geldi biri. Sen öýüň ýykmaga. Ay, nesip bolsa taýda Türkmenistanyň hakykatlaryň şular ýaly kanunlar gyrdylar. Birinjine adamlar heret näme üçin türkmen şu güne düşdi diýen ýa-ma pikirmen kän oýlanyrda nämeler sebäp boldy. Nädip şular ýaly mertebesi beýik halk şular ýaly ýere ýazylyp ýatan hala geldi. Men bilişime göre ýa çakadyşyma göre ilkinji nawatda türkmeniň bu ýa-da ýa-da bolan atyn elinden aldylar. Atysını Türkmenni. Sonra attan düşürdüler de elinden kılıcını alırlar. Beş atarını alırlar. Yine ekidibim ol kalkoz meydanına döktüler ne etmeli işin şu deyip. Sonra sonra Halmada, halmada çöllek çoponlar var. hava Onlara yaral gerek goşatarları var. Olan goşatar. hava Şu yaral gerek nime çölleklere. Möjek gelýär, ýene gelýär. Olur hava öz goýuny oraya. Şolong elini aýlanyp çöl aýlanyp elinden goşatarlaryny alırlar. Goşalaryny hemme çapanyň. Öde bu ölümden korktu. 15 ýyl öň başlady ol. 15-20 ýyl öň başlady. Aýlanyp çopanyň elinden o ýargyny alyrlar. Şol Hakimiyeti basıp alırlar, özünden korkka, ol çopan erti tüpeňini ol kalkoz başlygynyň garşysyna, hakimiň garşysyna ulanyp biljek de, şu maha men pikir edýän, altyn agaýban eline şu goşasy bolan bolsa bäş atary. Duran ýerine çüýlerdi maňlaýyn, o biçare nämesin? Özüm denem. He? Hanymyň töwereginde goň şerkekler. Yine bir zat ýadyma düşsem aýdyp geçeýin. Ine Ahal welaýatyny
Uşşeli diýilen ýerlerde jaýlar ilki bir häkim gelip puluna uçastak paýlaya, yer paýlaya, onam alýada halk jaý talýa, jaý talan soňam ýykyp başlaya. Inni bir ayal, şo ýerde 4-5 çagal ayal jaýyny ýykýarlar bolýan, ýanky altyn agaýba ýaly ömrüni jaý saljak diýip ýygnan pul jagadyny jaý talan soňam gelip ýykýarlar. Adamlar bu näme diýmek? Yap yalanaç koymak diýmek. Hiç zatsız. Hemme adını alıp elinden talamak diýmek. Ine olayalım öýünde goşatar var ekeni. Gidýärde yaşmakly bir neme vardı. Häkim vardı Ahal welaýatynyň. Ady admy şonuň yaşmaklydy şol. Yaşmaga yapyn ýady. Ödem häkim Niýazow döwründe. Barıp şoň öýüne barıp aýagyny atyp gaýtdy şol aýal. Muna mara hiç kim bilmesin ni olaýaly neme üstüne barıp ýaşylar, owan ýaşylar üstüne barıp tüwella edip ay goý bolsun etdiler nimetmen gohula ýaýdyrmaň ay nämetde öýüne doktora getip aýagyny bejerip şey edip ol işini nimetdiler yapdylar ýoksam Niýazow şo goh balyp yeten bolsa ýaşmaklyň özüne nime derdi onun inni şondan soň onun märe 20 näçe ýyl geçdi şondan soň hojalyklara aýlanyp, oba aýlanyp, çöllere aýlanyp, kimde goşatar wagt aýryp çykdylar, ýygnap. Ine, şondan gelip çykdy. Şol ýaşmakly häkim atalaryndan soň başlady şol. Ýarag ýygnamak. Sözüňiz bölüm aýdyp berin. Yok doğru, ama sen doğru yetirdin. Sebep halkın eline yarar bolsa, şuna düşmedi bizim halkım. Ne o? Sebep halkın bir çare ýagdaýyny görüp, olur sürünýärler da üstüne. Halkda da gaýtary berere zat yok. Ýagdaý yok. Durmuşy agyr, daş töweregi şol. Ana düýün gidip gelen adamlar bar da, düýün nibaýdýanyň bir hepde boldy. O Türkmenistana gidip ýygyna gaýdyp gelen adam gurrunly aýtdy. Ýere zat yok, hala dinlikler boşdy. Asla. O bazarda dükanyny haryp üýşüp durdy. Goloyna barar ýalylar, almagy pul ýok diýdi. Ene. O bol-bolanyň haýryna hem el ýeterli bolmasa. O nähil beýle durmuş bolýar? Ol ýema gyrak çetin gurrundan paýtagtyň aşgabadyň gurrunaydy otelmen. Ene bolýan zatlar bolçar. Ýene de şu ýagdaýda da halk ene şu zatları götürüp çekip otyr. Ýöne şu düýünki habardan soň maňa şu näýem bir 6-7 ýerden jaňyly hanra da bir näme etmer. Mundan aňyrda çekip çydary ýagdaýymyz galmady. Bir zatlar etmel şonuň garşydan edip. Menim aýtdym bolýar. Garaşyň biraz gaýrat edin. Häzir biz bir mezlisin ýygynyny ýa garamagyna çykaraly şu meseleni näme karar kabul edýär bu. Ýoksa milli halat edip komitetiň agzalaryny kabul sorap durda jaňat. Biz muňa näýle reaksiýa bildirmeli. Ine şoň esasyna ne şonu kimi sen şol gör meseleni ortağa çykardyň, sag bol. Ine ilkinji interview ýa ilkinji ara maslahat edýän kimi bolýar meclis agzalarynyň içinden. Beýlekilerim kırnaydarlar. Hawa. Öz aralarına da halka çıkarıp aýtdylar öz içindäki kalbany akyp pikiri. Ne çakaşyly biz beýlip çydak gelmeli. Ondan kim terörist? Bir terörist bolýarmy? Olur. Şu aňyrdakylar, şol häkimet, hökümet diýip özüni atlandyrýan jenaýatkar toparmy? Ene şu soraga her bir adam ölçü jogap bermeli. Şonu aýdaýyn bu ýa. Bolýar. Almada sag bolun. Sag bolun gelip beren aýdanlatlygyňyz üçin, gurulmagyňyz üçin. Onda şu ýerde tamamlaýalyň. Olur. Awa ýada da oturmaýly ýurtdaşlarymyz ýani hemmäňizden haýyş ýurtdaşlar oturuň oýlanyň netije çykaryn özüňize gerek netijeni. Sizene şu taýda ýurdun daşyny işläp berildir. Diýişlerine getip adam Amerika uğratýan kerpiç edip şonu salyp jaý boýy ýetireňizden soň ýene bir aňyrda haram horuň biri buldozerlen gelip jaýyny düzlejek bolsa bu näme durmuşy, bu näme bu horluk, zorluk, zulümi. Zulüm, hakikaten zulüm ediliyor halkımıza şu. Sonay deneyim. Böyle sağ olun, sağ oturun. Sağ olun, söyleyeyim. Hem memnunum hem de sağ olun. Bolýar, sag bolun vatandaşlar.